Oglanlar, bäş gün ýaşaýaň-ow. Altynjy otly gün dynç alyň. Soň ýetişmeýäň. Soň kyn bolar. Alla şükür et, Alla belentdir, hemme zat normalny. Ýöne içiňde köp zatlar bar. Adam ony göterip bilmeýär. Ony diňe wiski, mişki, säki, mäki bilen alyp çykmasaň, bolanok-ow. Salam. Bum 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 bum. Montaj gerek gel. Ýöne baýda aýdanda gowy bolýar. Ýa bir öz sesiňi özüň guwanýaň, aýdymçyň kagal diýip. Bilýäňmi? Ha, gel ýok özüm öýde aýdym aýdýan gygyryp. Bärde, bärde diýen ses bar. Meň aýdymy diňlemäne geldim, zanewesini açdyk, obaň olar dola. Oglanlar näme aýdym diňleýärsiňiz diýdim, diýdim. Ýok, seniň aý, ol Amakanyň eşegi gitdi, şo diýdim gaýdyp geldim. Aýdymlar berilmese bolanok. Biziň obamyzda bagşy bar. Bagşy bar, aýdym aýt diýende keýpim ýok diýýär. Joşy bilemok, joşgun ýok. Üzümiň şerabyndan berýärsiň, aýt-da indi doganjyň diýdi, ýa-da ýok diýýär. Sungat-da, ony aralygyny tapmaly-da, kyn-da. Onsoň bir gün bir bagşyny alyp barýar, ulagydan ulaga markete uçup barýar, ýetişdirmeli-dä bagşyny ony. Markete uçup barýar, bagşy asgyrdy, protezi gaçdy. Aý, telefony gaçdy, äýnegi gaçdy, ýanynda şeýdi, hoja ýuwaşyrak sür, bagşy dökülip barýar diýýär. Menem grupbam bar, ýöne grupbam gelip ýetişmedi. Grupbaň ady Gümpsam. Bire bar, toýa çagyranda uly tekst hereket ta diýseňiz gelýär. Toýa on bäş ýyl bahada gelip ýetişýär. Bize toýa gürleşjek bolsaň bir iki aý öňçe gürleşmek gerek däl. Ta diýseňiz, on bäş ýyl baka jaň etseňiz gelip ýetişýär. Ýöne bu grupbam gelip ýetişmedi, özüm geldim. Janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun ogullar. Şular üýşmeleňde hoja oýny oýnady gaýtda aýdym bilen näme işiň bar? Aýdym aýdan kişi bolýan a. Aýdym aýdanda hemme adamlar iýip içmeden goýup ýene-de aýt diýýärler. Prýatno he. Ýene-de aýtýan. Ýa aňyrda ýatyp iýip içmeden goýup ýene-de. Adamlar sag boluň hormatyňyza men ýadadym diýsem ýok öwrenýän çaga. Aýdymlar berilmeli bolanok. Aýdymlar berilmeli bolanok. Men bar o Ýaş wagtym aýdym aýdýardym, ýöne çagaçyklar gyzamyk diýse meni çagyrýardylar. Gyzamyk diýende çagaň başy ujuna dutar çalynýar, ha, dile aýdym aýdylanokdy, bir gezek aýdym aýtdym ha. Bir arakdan, bir şarapdan bir Hindistana tutduryp ugradym-da, gygyryp bar-a. Çagaçyk dillenäýdi-ow, eje, gyzam aýyrdy, ýöne şu daýy haçan turýar-aý diýýär. Aý, ýöne şemem onda, soň inçe zatda-ow, halkyň zatda. Bagşylar aý köşgünde bagşy ýanýada gyjakçy aý maňa näme menä görmeýär. Bagşylar bir toşka seredýärler gyjakçylar. Agras bolýar-da bular. Hiç kim bilýän däldir. Ýok gyjakçy sen gör ýaman agrasdyr. Meň bir dostum bar. Diňe bir toşa seredip oturýar. Gyjak çalýar-da ol. O da bagşy ýandymy, köýdümi diýýär. Maňa näme menä görmeýär gaýdan. Näme bilýärsiňizmi? Esse diýip çilim bardy. Ha. Bir diýen meň ärime Malboro çekýär diýip diýýär. Biri Camel çekýär. Aý ýene biri o Kent çekýär näme. Aý meň ärime esse çekýär diýip diýýär. Gapdalyndaky gelin. Aý meň meýdim äre esse çekýär etmez. Nazarjan gel. Gel ýanyma Nazar jan. Gel senden bir ganaýyn-la Nazar jan. Nazar jan. Seniň gözleriňden aýlanaýyn Nazar jan. Näzik dodaklaryňdan bir öpeýin-le Nazar jan. Hany dur hany. Ýok, ýok Nazar jan. Dälirediňmi? Goýber. Jan, sen meni Hany aýryl hany. söýme Bolşuň Nazar nähili? jan. Aklyňy aýla, Ýok, ýok dälirediňmi? Nazar Hany jan. özüň eliňi al. Ýok. Nazar jan sen meniň gara bagryma Nazar jan. Hany köşeş. Jan men seni Hany gowy bes etsene. görýän-ä. Aýryl Nazar diýen men saňa. jan. Hany Ýok bes et. ýok ýok. Dur diýen men Ýok saňa. ýok. Hany aýryl. Ýok ýok Nazar Bes jan. etsene. Nazar jan. Ýazdyrar öz daşy. Sikdir hele. Ahyry kim bolsa. Kimiň ýadyna düşýän bolsa mekdep döwri o pulluja okuwçylary öwýän mugallymlar barda ikilikçileriň öňüne çykaryp Aý pylanyýew senden bir zat çykar hökman zat çykar zat diýip bizä postoýan ikilikçi bolansoň diňe yzda oturýardyk dagy Muny bäşlikçiler kän şeýdip pullujalary öňe çykaryp öwýärdi-de mugallym. Ol şu gün bolnisa aýtdym waksina urdurmana. Şonda bir klasdaşymy gördüm. Hakykatdanam ondan bir zat çykypdyr. Gemoroý çykypdyr ondan. Başga zat çykmandyr. Salam hemmäňize. Turdum ir bilen daşary çykyp arassa howada otyryn. Wagt güjüjegim bilen bile. E вот şu wagt kelläme aý bir pikir geldi. Duraý duraý Jeýsjan dur. Menden ol aý zat Zatlar sögýär-ä oglanlar, zatlar şu sögülýän sözi kim tapdyka diýip sögýärler-ä. Aw! Goý! Of! Dişleme! Gürletmäne goýmady dagy, gürletmäne.